Altynjy jelese, Henefi men diýip, Henefi mezhep men diýip, mezhebiň tersine amal edip ýa-da hökm etýän ulamalaň hakynda. Bu jelesede mowzugymyz-da bolsa şuň üstüne, biziň aramyzda bir topar ulamalar bar, mollalar bar, garaçylar bar, olaň arasynda şeýle bir duýgy, şeýle bir iddia bar. Ki biziň ýolumyz Buharaň ýoly. Biziň ýolumyz şo suratynda Hywaň ýoly. Biz diňe şol Buharadan gelen zady kabul etýäs. Buhara tarapdan getirilen ylmy, diýanaty kabul etýäs. Bu tarapdan Pakistandan okyp gelenler bar. Şo suratynda Belüçistandan okyp gelenler bar. We şoňa meňzeş başga ýerde okyp gelenler bar. Biz olaňkyň Diýanat ugurda aýtýan keplerini kabul etmeýäs, biziň ýolumyz ak ýol, ak ýol haýsy, şu Buharanyň ýoly, Henefi mezhebiň ýoly diýip, şeýle bir duýgy bilen şol gadymdäki diýen sürgüne ters bolanda, kabul etmäni şeýle bir şoar bilen orta gelipde baýdaklaryny galdyrýan adamlaň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki jelesede şi mowzugda ýagny söz beripdim ki indi esli mowzuglara men girjek diýip. Emma ýene-de bir näsanak gürrüň ortada ünsümi çekdi ki siz musulman doganlama Şonda aýdyp bereýin. Men şu gürrüňleri aýtmaklykdan maksat, ine gijäň bir wagty. Men öz niýetimden özüm habarym bar, men sogap hantama. Allatagala menden kabul etsin. Enjam wezipe, wezipemi bitiresim gelýär. O tarapdan-da siz musulman doganlaryma-da men şu form bir duýgy beresim gelýär, düşüngi beresim gelýär. Şu form bir düşündiresim gelýär ki, özüňiz bir duýgyň, bir düşümiň, Bir düzgüniň eýesi boluň ki Henefi mezhebi diýip ýa başga bir gürrüňleri agzap diýanat ugurda sizleri Walahym aldap başarmarlar ýalak ýaly. Onuň şu taýdan bir ýene-de näçe gürrüňi aýtmaklygy makul bildim musulman doganlar. Ozal bu tada ýaňky aýdylýan gürrüň. Awadan şuar, Buharanyň ýoly, Hywaň ýoly. Buhara biziň başymyzyň täji, Hywa-da gözümiziň nury, o tadäki çekilen zähmet, edilen mehnet, her bir gawlygy ki, azyndan şu biziň türkmen il aramyzda diýanat diýip görülýä, şoň bir köki şo tarapda. Tajaý ki men takyk etdim, türkmen ilimiz, şu ýaýlak, ilerisi Elborz dagymyz, gaýrakda git ta Türkmenistana, ýatan awwal bir çöl, bir biziň ötelden-geçelenimiz mally, şo suratynda goýunly, sygyrly, o ýurtdan o ýurde gyşynda, tomsuna, güýzüne şu suratynda göçüp bir belli bir mekansyz türkmen ili ştada umumy suratynda ýaşan millete meňzeş biz. Şäherlerimiz elbetde bolupdyr. Obalarymyz-da bolmadyk däl, ýöne umumy suratynda şu obaň adamlary-da obaň adamsy bolsa-da, gyşyna-tomsuna beýle-şeýle malyň üstünde göçüp, zat edip, şu suratynda ýaşap beren millet biz. Onsoň şu türkmen bütin şu ýaýlygynda, bu gapdaly Eýran, o gapdaly Türkmenistan, şu din-diýanat iki ortada ba, metjidi ba, jymgaýy ba, jamaty ba, namazy ba, azany ba, Şuň ulakan bir täsirli ýeri nire? Buhara bilen Hywa. Oňa hiç bir şek ýok ýani. Awal şi rus bilen orslar bilen türkmen ýaňky Afganistandaky türkmen doganlarymyz hulasa başgaki doganlarymyz gurşup şo tada nagadar türkmen doganlarymyz awara bolup Irana göçüp gaýtýarlar. Olara soňra türkmen il arasynda awganahun diýerdiler. Awganyşan diýerdiler. Kändi biziň aramyzda. Şu wagt hökümetde özi Awganabat mahsus bir özi bir mähelläniň ady şol. Onsoň şol türkmen ilatyna şola-da gelip namazyň, metjidiň, zadyň şu zatlaryň gadyryny bildirmeklige gaty täsir goýan adamlar şola-da. Meň öz atam Molla Kadyr molla bolanlygy derekli Araz aýda nireden niräk bar ahym ony Tarawa okymana giderdiler. Tegnahun Tagsyr Tanyň öz aýdyşyna görä, türkmen ilde şu ýaýlakda şygadar ahun molla az meşrek awwal. Öliňiz näçe gün ýatarda diýýär, jynaza çykmana adam ýokmuş dikýäni. Emma soram elhamdülillah wel minne, şu owgan ahun, owgan işanlaň berekedine. Oňa tarapdan-da biziň öz türkmen ulamalar, türkmen mollalarymyzdan-da hol Buhara, Hywa gidip, okyp, şo taýdan bärik ylym alyp gaýdyp, aýtjak bolýanym, o taýda gelen gawulykdan, ýagny hiç bir gaýsy inkar ýok, ýagny. Oňa hiç bir gürrüň-de ýok, ýagny. Ýöne gürrüň şuň üstüne boldy, dykgat musulman doganlarym, şy aýdylýan gürrüň, biz diňe Buharany bilýäs, Hywany bilýäs diýmeklik, Başdaky ýerden ylym alyp gelen ulamalar bilen şu kep bir-birine garşy durýarmy ýa ýok, ikisi-de şuň bir kepmi? Şu Buharada näme mezhep ýöripdir? Henefi mezhebi. Hop, Hiwada näme? Hiwada-da henefi mezhebi. Hop, şu wagt biz Horasanymyz bar Eýranymyz. O näme? O-da henefi mezhebi. Şafi mezhebi ýok şu ýerde. Belujystan näme? Bütin Belujystan. Indi-nde bolsa ýek-ýarym içinde mezhep gerekkä diýip bereli tapyldy. Ýöne bütin Belujystan henefi mezhep. Onam şu suratynda Pakistan iki biz gördük. Umumy suratynda henefi mezhep. Hindistan hem suratynda umumy suratynda henefi mezhep. Onuň üçin bütin hemmesi ýagny bir zat başga bir zat däl musulman doganlarym ki bu arada Ýagny Buharadan, Hywadan okap gelen ulamalar bilen bu taýdaky okuyylýan zatlar bir-birine garşy çyksyn. Bu bir boljak zat däl. Biraz synaşyp göreýliň. Ony dykgat ediň musulman doganlar. Biziň türkmen idaramyzda ylym, din, diýanat, sofçylyk, karyçylyk, mollaçylyk muhtelef ýerden-de gelinmedik däl, diňe Buhara, Hywan-da gürrüň däl ýagny. Nälekim Jelal Hary tagsyr öz sowçylyk ugruny Afganystany doganlarymyza gol bergildi awwal. Awwal şoňa gol bergildi. Ýarmäde ahun tagsyryňkyna o Kürdistan şafii mezhep doganlarymyza gol berip o taýdan bir sürgün alyp gaýtdylar. Oşa suratynda Saltanmät ahun tagsyr Jelal Haryň dagy şol awwal hüjresini bejerip şu suratynda ýörden adamlar ola şol Hywa Buharanyň ulamalaryndan. Bu taýda näme eken Baýramgeldi ahun tagsyr, bu taýda şu ýaňky merhum Hywaň marahym ulamalaryndan ýa şular ylym alyp gaýdanlar. Bu taýda bar ahun suratynda Kadyr ahun Nemanyň dädesi Gargyda Aşyr ahun tagsyr, o-da şo suratynda şo baka. Oşoň öňünde şo Taýjan ahun diýýär, oňa Abdylla ahun diýýär. Şi, ýa, ol ýokary bakada hawa. Ol Dagystandan gelenler bar. Abylkadyr ahun Dagystanly, Abdulwahap ahun Dagystan. Ýa biz türkmen il aramyzda bitin, ýagny köplükde Buharadan, Hywadan ylym alyp gelnipdir. We töwerekden hem gelmedik däl ýöne. Ýöne biraz barlap göreýli. Indi şulaň arasynda nämä çokmaly, nämä uýmaly? Nämä barahym el birikdirip agzybirlige ýetmeklige talaş etmeli musulman doganlarym? Henefi mezhep. Buharada henefi mezhep, Hiwada henefi mezhep. Şo suratynda Belujystan henefi mezhep, Pakistan olar şo henefi mezhep. O Dagystandan bärik geçende-de soraň olar-da şo başardygyna görä henefi mezhebe görä bolupdyrlar. Näçe bolýanym biraz barlap göreý şo wede biziň öz hüjrede indi şähsi başdaky aýdýan kep da Buhara Hywa bize şola şo zady okyp gelen ulamala ha biz şolaň kitaplaryny bilýäs diýip edda etýärler da dykgat musulman dogan wede şu türkmen il arasynda hüjrele şi okudylýan kitapla nirden gelipdir Buharadan gelipdirmi Buharaň ulamalarynyň ýazan kitabynyň birini getirip görkezsele, men-ä barlygyny bilemok. Barmy? Bizde mollaçylyk okadyk şu il arasynda. Belujystaň ahlini okysak-da okydyk, Pakistanda görsek gördük, Belujystanda görsek gördük, türkmen il arasynda biz näçe ýyl molla okydyk, Alla şu kitap ine ulamaýy Buhara, Buharaň ulamalarynyň ýazan kitaby şu diýip, şoň ýazan ylmy diýip bar suratynda Alla bir kitap ortada bar. Näme bar? Henefi mezhep bar. Hedaýa bar, Şerhi Wakaýa bar, Muhtasar Wakaýa bar. Şo-da Muwatta Ymam Muhammet bar. Şoňa meňzeş bar ahim başgaki fykhy kitaplarymyz bar, zatlarymyz bar. Şolaryň hemmesi bütin, ýagny ähli sünnet jahan suratynda bir kitaplar. Ýöne şonuň içinde şu Buharaň ulamalary diýip biziň türkmen il-aramyz hüjrelerimizde kitap okudylmaýar. Nirden okudylýar onda? Çap bolýan kitaplarymyz. Okudylýan kitaplarymyz gapdalyndaky haşiýeler bilen bitin şol Belujystan, Pakistan, Hindistanyň ulamalarynyňky. Pes onda bu aýdylýan gürrüň hawa Buharaňdan gelen zady biz bilýäs. Bu tarapdakyny kabul edemzak diýmeklik näme manasy bar muň? Siziň-ä okytýan kitabaňyz kitapdan hüjrede Pakistanyňky, Hindustanyňky. Allama Leknewi diýýär, falan diýýär, beýle diýýär. Şu umumy suratynda şo bakaňky. Hatda o bir gezek ýaňky ol Ahmet han Gurampur tagty bilen munazara edenimizde-de şu zada şoň gürrüň boldy-da. Sen bir arkandaky kitaplary bir Etek düşür-de bir saýla. Ine şu arkamdaky kitaplary görýäňmi? Şu umumy suratynda 199-y şo ulamalaňky. Onsoň ol aýdylýan kep gaty bir ýalňyş ýaly. Ýöne wagtyky biziň hüjrelerimiziň ylmy, bilmi, asyl şo ulamaý Pakistan, Hindustanyň ylmy orta gelmese, Türkmen ilaranyň hüjrän baglamaly ýördüp bolmaýar. Näme diýseň diýersiň, 1001 zat sen Buhara Hywa diý. Buharadan Hywadan ortada okalyp duran kitap ýok. Gelipdirler şo ulamala, şo kitaplary ki awal Hanefi mezhepde okadylýanmyşdyk, şony okydypdyrlar, bizem şony okydyk, töwerekde şol okylýarlar we hatda şo kitaplaryň açyklamasy Hindustan Pakistanyň ulamalarynyň bolup. Ýa Mejmei Fykhy Türkmen Sara bolýar, türkmen ilarasy Mejmei Fykhy bolýar-da. Öňräjik beter güýçlüdi. Ha, ýedi başlygy bardy, oturyşýardylar. Oň şo taýda fetwa bermelilerdi, muhtelif meseleleri orta okladylar. Şolaň içinde Alla sen bir däne alymyň ady geçenak, ine falan kitap, falan tagsyr Buhara, Hywaň ulamalaryň ýazan zady diýip, ebet men şu wagt çenli göremak dogry. Nirden mezhebi fykhyň kitaplary hemmesi şol Pakistan, Hindustan, bilmeýän Suriýe, Allama Şamy, ýene biri, hemme şyra musulman dogry. Onsoň şu däl musulman dogan özi bir kefi gaçdyryp bir kefiň awdallaň peýdasy ýokda. Buhara ýaňy aýtdym-a, başymyzyň täji, Hiwada gözümiziň nury. Muňa hiç bir şek ýok olaryň çeken zähmetlerinde. Geçen ulamalaryň-da çeken zähmetinde hiç bir şek ýok. Ýöne gury şuar bilen iş bitmeýär. Olar-da henefi mezhep, bizem henefi mezhep diýýäs. Biziň alyp barýan sürgimiz etigatda, amalda, sofçylykda, haýsy bir zatda ters bolsa, Ýöne Buharaň ulamalary diýip bar ahim muny red etmeklik dogry däl. Şo näme diýip? Şu aňyrdan Buharadan alnyp gelen ylmy türkmen il arasynda gadym ulamalarymyz aýa dogry sowrusyny ýördebilipdirlemi? Dogry sowruny ýördüp başarypdyrlamy? Ine alekim tam meýit, aýy, kyrky, ýüzi ýyly şol aňyrdan okyp gelende şoň dogry däldigini bilýänlemişdik-dä şola. Gelip bar dadyp sowulýarlamışdyk. Alypdy ýakasyny oklaýarlamışdyk. Emma aýa şola şony ýördüp bildimi? Ýördüp başarmady. O bu günki pezanda biz dogry däl diýýäs. Bize şolaň aýtýan zady, eden işi. Ýöne ýörtjek bolupdyrlar, başarmapdyrlar türkmen ýarasynda. Oň şu arada onuň amal kerdiniň ýalňyşlygy delil bolmaýar ki, başga bir ýerden Hanefi mezhepden bir zat getirilende, aýdylanda oň aýtýan gepi ýalňyş boldy. Oşa suratyny biziň öz sürgünimizde şol gepi ulamalar bar. Biz bir ýerde okaýan okaýan ulamalarymyz kän ştada. Bir medresede hemmesi bir syrgynda Dýubendiň ulamalary bolup durlar özleri. Bir ýerde okyp gelip dursa görseň amal edenak. Amal etse beýlädin etýär. Aýdanak, aýtýana garşy durýar. Aý ştada biz bilen şu öz syrgymyzdaky gepi ulamalaryň aýtýan kebi garşy çykanda o kimiňkini seçmeli? Henefi mezhebi seçmeliler şondan soram Hazreti Tagsyr sen nirden aýtýaň Henefi mezhebiň niresinde şu bar diýip şondan soramaly şony. Goşa suratynda Buharaň ulamalarynyň ýaňy aýtdym sylag hormat jaýynda emma şolaň awwalky türkmen il arasynda hulasa her bir suratynda bir zatlary edipdirler ämin diýipdirler kabul olsun diýipdirler bu taýda Henefi mezhepden delil bolup durka olaň etmen etmekligi hiç wagtda onuň Henefi mezhebe göräligine delil däl ýa. Bilýän Mowlud hany Bütin ulamaýy Buhara hiç bir gaýsy mowlud hanyny kabul edenak. Hatda şda Taýjan ahun Tagsyr merhumyň hakynda bu-da Polly däde diýerler, ýaňky Garajalardan Muhammet ahun Garajaň gaýynatasy şu hut meň özüm aýtdy. Şol ýokary baka Ýarmät ahun Tagsyryňkylar mowlud okymana omçala gelipdirler diýýär-de. Ony Taýjan ahun Tagsyr çagyrypdyrlar diýýär. Barmapdyr diýýär. Palana näçe sapar barypdyrlar, men barmaýan dogry däl diýipdir diýýär. Palan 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 zadyny aýryň, Men baraýyn diýipdir diýýär. Şuň bir şeraýaty bar, hany mezhepde mowlud okyjak bolsaň, etmäpdirler, o-da barmapdyr diýýär. Buharaň ulamasy şo. Şu günki gün ak ýol, falan ýol, Buharaň ýoly diýip, ho okylyp bilen mowlud hany, ebet mezhebi hanefide görä diýýär musulman dogan. Aýa, ýöne hanefi mezhep diýip daşy gursaga uran bilen bolýamy, bolýan bolsa, ol etmäpdirler. Ýa Buhara ulamalarymyz gadym zikri hofi hanefi mezhepde bar, şu umuman şolar şony öňe sürüpdirler. Indi kem Abjan ahun Tagsyr merhumda şo suratynda El fewaidul behiýe diýen kitabynda şu Kümüşdepede ýazylan kitap. Şo men öz öz gözüm bilen näsirem okaýan şu kitabyň nagadar ýerlerini. Şonda zikr jehri red etýär. Şu okylýan muluthanyny red etýär. Ýa ýaly tada Nazar ahun Mahri gadynjyk kitaby bar meň ýanymda. Şol şu okylýan muluthanyny red etýär. Zikr jehr red etýär. Hany ulamaýy Buhara? Zikr jehr nirde? Ulamaýy Buhara nirde? Meger gadym biziň Buhara ulamalarymyz zenanyň ýüzi örtügillädimi? Örtügillädimi? Örtügildi. Ho şu gadymdan aňyrdan gelýän tertip şo dämi? Hawa. Hany örtügliňiz nirde onda? Hany örtügliňiz? Gaýtam Buharaň ulamalary diýip haý, garşy-garşy heleýler bilen gürrüň berýärler. Şuny aýtjak bolýan bolsa bir ýamanlamak niýetim ýok. Ýöne Buhara, Buhara diýeniň bilen amalyň ýa siziň tagsyýrlaryňyzyň amaly Henefi mezhebe görä bolmasa, gardaş muňa ak ýol diýip bolmaýar, Buharaň ýoly diýip-de bolmaýar. Olara kim heleýle bilen haý durup, garşy durup äkit çekdirip, ha, palan janda palan jeke-de, palan daýza-da, palan ýerde ýok, gaýtam many açyk gürrüň edip, haram äkit çekdirip, oňam näme şo ak ýol diýme şoň ýol dogry bolýar. O zaman aýtjak bolýan sözüň gysgasy musulman doganlarym, Buharaň ulamalary, Hywaň ulamalary, biz olaň sylag-hormat jaýynda. Olar-da henefi mezhep, biz-de henefi mezhep. Ýöne Henefi mezhepmen diýip kim Henefi mezhebe amal etýär, kim Henefi mezhebe durýar, şo biziň başymyzyň täji bolmaly, gözümiň nury bolmaly. Galan hemme ahunlaryň sylagyny, hormatyny, edebini saklaň, emma bize baş bolup biljek zat näme? Henefi mezhebe aýdyp, Henefi mezhebe görä amal etýän ulamalar bolup başarýar. Näinki o tadan gürrüňinde sesine odalap ak ýol Buharaň ýoly bir zat diýýär, emma bu tada okaýan mowludhanesi, çekdirýän äkidi, şoňa bir etýän mana zikri-jehri, şoňa bir alyp barýan sopçulygy, öýündäki goýýan alajasy gidiberdi-a. Ha, şolaň hiç haýsy henefi mezhebe görä bolmadygy derekli oňa ýöne Buharanyň ulamalary diýen bilen hiç bir onda bir gowulyk tapylmaýar musulman doganlar. Inşallah indiki jelesede ýene bir gürrüň berjek. Şu ugurda soraň Alla taala nesip etse esli mowzuga girer. Başda towhidden başlajak bolýan. Çünki möhüm meseläň biri şol, bir Allaha sygynmaklyk hakynda Henefi mezhebiň fykhy näme diýipdir. Ýöne indiki jelesäň mowzusy inşallah şu ki, ýagny şu wagt kitapdan bir zat köpeltýäs-de, ine şeýle Henefi mezhebi şeýle gelipdir diýýäs-de. Onda bir mezhebiň tersine durýarlar näme diýýär. Pygamber dogry şeýdipdir diýip, etme diýmäpdir diýýärler şular. Şeýle bir ýorgup ara salyp milletiň başyny aldaýarlar. Oňa inşallah şol ugurda-da Henefi mezhebini aýtyp berin Allah Taala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.